Salam, hormatly vatandaşlar. Salam Sapar ağa. Ya, salam Aydın, iyileşler, selamun aleyküm. Buyur Aydın. Bu düğün kurumuzun devam ediverelim mi? O Sapar ağa düğün yetişip bilmedik. Belki jyňnağymyzdan bardy. Şoň üçin vatandaşlar düğün edilen gurrun ýary ýolda kaldı. Şu günkü Türkmenistan'dan çıkıp bilmedik Sapar ağa. Ynansak-da. Indi düğün vatandaşlar ýadyňyzdadyr. Ýa-ni cehalet we iş dünýäsi hakynda ve döwlet guruluşy hakynda biraz gurrun edipdik. Indi bugün hem şoň dowam ettirmekçi bolýar. Yine şu gün Türkmenistan'da ya da Türkmenistan'ın şuuna gelmeyenin sebebi yine hem mezat gımmat yankı adamların İslam zadını alıp iyi içip bilen oklar hatta giyip bilen oklar. Ama sebepleri var. Ya da iş yok diye. İş olmak için bir iş dünyası olmamı kadar fikir ediyen adam mengze şehirliğe şu taydan çıkan olmamı mümkün değil fikir ediyenlerine işsizlik meselesinde. İndi o iş dünyası näle olmalı ya da täze Türkmenistanda vatandaşlar esasen bizim göz önünde tutan täze Türkmenistanımız yankı şoň aşağındaky döwlet mehanizmi fundamenti esasen hem şolaň üstüne gurulmaly ya da guruljak diýip aýdaý. Edilýän işlerin hemmesi hem şoňa yankı iş adamlaryny we iş dünýäsyny östürmek. Yani maksat şol. Ine çağaları, näme üçin biz çağalar şu gün Niyazow näli gezýän olsa Türkmenistan içinde çağalarım bağışlan. Şu gün Türkmenistan prezidenti nähili gezýän olsa çağalar şoň ýaly gezmeli. Şo çağalar olmalı. Biz hem çağalara hyzmat etmeli. Çağa hyzmat vermek diýmek eýem ol iş diýmek. Ýene iş dünýäsine gelýär. Ýene ertirki sen iş dünýäň ulçagy adamlaram şo çağalaň bolýar. Ve berde Saparaga yankı iş dünyasının gorağı hakkında da gurrun edeli. Yani onlar yöne iş ettiysen edip olmaya da. Onun gorağı näli olmalı? Şu zatlar hakkında gurrun edeli. Hatta şu gün Türkmenistan'dan belki misalan berip bileriz. Yani iş dünyasının näme üçin işlep bilmeýänligi hakkında. Aydın, yani Türkmenistan'ı yani devlet olarak düğünden teriden dizayn etmeliler. Türkmen cemiyetine başardığımızda teriden dizayn etmeli. Bizim yani düşüncelerimizde, kulak kayfiyetlerimizde, günlük durmuş dememizde think giden atri tatilini ters zatlar gat köpelipdir. Son 30 ýylla adam köpelipdir. Şoň üçin Türkmen cemiyetini terden dizayn etmeden boljak gel döwlet guruluşuna terden ediler. Terden dizayn etmek diýmek, näme diýmek diýip soraw bererler. Hakla yani bir döwletiň baýlygy yani iş dünýäsinden gelýändir. O iş dünýäsi nähili çuňur giňiş akıl pikir täzelik tarapdan nähili çuňur giňiş bolsa şonça da yani hem cemiyet hem döwlet baýlaşýandyr. O cemiyet baýlaşmak diýmek başgalar adamlar, şahslar paylaşmalıdır. Yani iş dünyası şerti gowy bolandy. Yani bu topar stimullar bolandy. İşläp bilýändir. O sebäbi şirketleň, firmalaň öňçülüň aýagy üstünde durmasy o dünýä yani konkurensiýa nimetine baglydyr. O ýekden döwletiň içine işlämek başga bazarlar üçin işlemeli. Şoň üçin bu kanun tarapdan yani oýunyň düzgünligi bolmalydyr. Bunun kanun tarapdan goraw bolmalydyr. Arkasında elmudama döwlet durmalydyr. Ýolunu açmalydyr. Şu wagt indi 21-nji asyrda
19, 18, 19, 20 asırdakılar ýalak däl. Bilgi diýilen zat gaty kän. Onu almady. Şonça da kyn. Şoň üçin bunu bilgi bilenem üpçün etmeli. Ýa adamlaryň öýleri tapmaly diýilen demedi. Bir tarapdan ýetas mesele bolunýany döwletiň kuruluşlarym şu zatlara nemetmelidir. Yani ösen döwletliň Izrail alkyryn Masat Izrail'in ötmeginiň ýetas bütünleriniň biridir. Dünyada hem yerde de vardır. O hem käde radarabot kolon emelerini, informasyonu ödürne alıp bilendirler. Dünyanın hem yerinden. Yani akıllı kellileri avlayandır. Ödün işleri yalak diyendir. Şoları yalak demedir. Şoň üçin biz şu babatta da yani Türkmenistan'ın mahkemesi o halkın korkup kovulat börür yalak nemeden taşlaşmalılar. O yani onu kunjatırın nemesi, hikayeti. Şoň üçin şöyle darany yaptık. Oň yerine o Milli İstihbarat İnstitutunu o döretdik diýsegem bolýar. O nemelerini aydınlaşıp demedip göremdik. O işläp ýör. O bir gapdaly şu iş dünýäsini içinde ýurdun içinde daşyny goramalylar. O ýeke iş dünýäsini hem däl o türkmen ummatyny dünýäniň hemme ýerine gorap biler ýalak ýagdaýa gelmelidir. O türkmenler ýurdun içinde özüni gorap bilen ok. Tam halkyna bu düşman idaralar ýalak bolup neme diýerler-de. O sar çykkan ýerim ýok. Esasen hem şu köp ziyanı görenler sapara men pikirimçe iş adamları oldum kady pikir edýände sebäbi olan elinde yankı işlen şol işi üçin eden hyzmaty var. Şoňa beren wagty var, durmuşynyň belli bir bölegini şol işi üçin berýär we bir iş kuran adam we şonu ýitiren adamlar bardyr. Türkmenistanda belki müňlerçe adam bardyr şoň ýaly. Ine oňam sebäbi yankı siziň aýtýan aslında şolary iş dünýäsini goramaly guruluşlar. Milli howpsuzluk diýmek, diňesen o yaragly, ýeneli problemalary çözmek diýmek däl ol. Hatda şolar hem çözen oklar ýöne milli howpsuzluk diýmek ol ady bilen ol yaragly güýçler däl, goşun däl ol. Milli howpsuzluk. Azyk harit howpsuzlugyň, su howpsuzlugyň, ekologiýa howpsuzlugyň hemmesi şoň içine girýär-de. Ýöne sen azyk harit howpsuzlugy goraýan bolsaň, iş adamlary näme üçin ýok edýän? Ýani bulam aslında nämeden gelýär? Şol adamlaryň özleri men pikirimçe düşünýän däldir. Ýani göz ýetirip bilen oklar şu zada. Ýani özüňe sen özüň üçin işlejek ýanky guruluşlary ýok etmek diýmek, iş dünýäsini ýok etmek diýmek, ertirki günüň ýok diýmekdir. Soňam şu näme var? Ine sapara Türkmenistanda mysal üçin iş adamlarynyň bolmamagyna kim ýanky iş adamlary günäkärmi ýa bellikler günäkärmi? Vatandaşlar, iş adamlar näme üçindir daşary çykýar, iş gurup bilýär. Amerikaga gidiýärler, iş guran türkmenler var, Ýewropada iş guran türkmenler var. Indi şuň ýaly sonra çykýar. Diýmek, iş dünýäsini ýanky jemgyýet hem kabul edip bilmeli. Ya da iş dünýäsi yani jahilligiň bolan ýerinde iş dünýäsi bolup bilmesi we jahillik oň tersine bir zat olan için kısıp çıkarýar şo taýdan. Men pikirimçe şoň ýalyrak bolýar. Vatandaşlar jahillik diýende de o bilimsiz adam däldir. Ýalňyş düşünmeň. Bilimli bolup biler, kärli bolup biler. Jahil diýmek, mysal üçin jahiliň öwrenen bir zady bardyr. Dünýäni näli tanayan bolsa, şonu üýtgetmän ýaşap geçip gidýän adam. Yani bir zady öwretseň, agacyň rengi ýaşyl bolýar diýsen, ol şol agacyň belki
sarı ya kızıl renkte bir ağacın bolup bileceğini şoňa inandyrmam bolmaya düşündürmem. Görkezmem bilmeýän, görkezse de ol ýok diýer, ol montaj diýer geçer ýani. Yapılýar kelleň, ýani beýniň alış nämesi, funksiyasy yapılýar, düýbünden ýapyk bolýar. Oňa hiç informasiýa berip bolan. Ine jahillik diýmek, ne şol zat diýmek. Indi siz iş dünýäsinde göz öňüne getirin. Deme aýdyň nusgasyny görjek bolsaňyz ne Berdi Muhammedow seyredip göräň. Ne şol ne jahiliň etalony nusgasy. O diplomum var, o kandidatsam var. Ödüm yani in bir gowy meslekleň biri yani doktor nemesi var. Ýöne jahil, dir jahil. Ne şol etalon şol ne. Ne hemme zady bolup ödüm wedipedim var üstüne. Ne jahil diýilýän zat ne şo zatdyr. Ne ýanyna bir topar ornwazarlary vardyr. Şol 90% olarum jahil. Hakyky jahil. Yani laboratoriya analiz verir ýalagam däl görünüp durýar. Indi devam ediyor aydın. Başına tüyödüm ölüm. Sapara ýanky iş dünýäsi diýäsde, iş dünýäsini el işleýär, iş adamlar onu has gowy düşünýändir, dinleýän bar bolsa iş adamlaryndan ýa-da şol iş dünýäsi bilen tanış adamlar her gün täze bir zat öwrenýänsiň. İş dünýäsi şoňaly işleýär. Her gün sen öwrenmäge mejbursun täze zat. Ýani iş dünýäsinde bilýän diýip bir zat ýok. İş dünýäsinde öwrenýän diýen söz bar. Öwrenip otyryň, öwrenýän, ýene öwrenmeli diýen söz bar. Bilýän diýip hiç bir iş adamy men bilýän diýip aýdanok. Sebäbi olar hakyky tejribe edip görýär durmuşy. İş dünýäsini diýende olar aýlyk alyp aýlygyna da çöregini alyp ýaşap beren adamlar däl. Olar şol aýlygy özleri öndürýär. Öz girdejisini özleri öndürmek diýmek iş dünýäsi. İş dünýäsinde sen şu gün aýdaly ýanky 10 sany köke çykarýan bolsaň, ersirem 10 sany köke çykarýan bolsaň, onda sen bankrotda diýmek. Ýani her gün arttırmaly bolýan, şoň ýaly bir sebäp konkurensiýaň düzgün şol. İş dünýäsi şoň üçin ýanky jehalet bilen iş dünýäsi bolup bilmeýär. Men şo nämenin hem ýanky näme üçin Ýewropaýa gidip, Amerikaýa gidip köp ýerde, dünýäň Türkmenistan üçin däl Özbegistan hem şoň ýaly bolup biler ýanky beýleki döwletlerde de bar. Daşary ýurda çykyp iş gurup işläp bilýärler. Afrika döwletlerinde de bar. Daşary ýurda gidip adamlar iş gurýar. Şol işi öz döwletinde gurup bilen, öz watanynda. Sebäbi ýanky jahillik diýen zat gysyp çykarýar şol adamlary. İşläp bilen o. Jahillik diýende bärde ol halkyň nämesi diýip aýdamak men. Toplum var, toplumun içinde de polisiýa var. O polisiýa da şu toplumun içinden çykýar. Komitet hem şoň içinden saýlanýar. Şoň şol adamlar olara gysyp çykarýar. Ne şoň ýalyrak bir düzgün var. Soňam ýene bir näme var, ýani täze Türkmenistan arada watandaşlar ýene täzelden şu taýda döwlet fundamentini gurmaly. Indi köp adam aýtýan näme üçin Berdi Muhammedow aýyrmak üçin işläňiz o. Birinciden häzir şu wagtdaky Türkmenistanyň sistemasyny diýeline köp saýtda biz kanunlary öwrenmeli, şolar gowy kanunlarymyz bar diýe. Elbetde o kanun erbet ýazylyp bilmez we o dünýä aýan edilýän bir zat, gizli saklanan o. Şoň üçin o taýda ýazylyp ýazylmamagy wajib bir zat däl, onu işläp işlemezligi. Indi şol kanunlary işletmek diýmek Türkmenistan şu günkü ýanky sosial tarapdan bolsun, ykdysady kanunçylygy hemmesi minusda. Yani minusa giden. Sen şol Türkmenistany, şu günkü Türkmenistany düzeltjek bolsaň, birinciden nola gelmeli. Yani nola gelmen ösüp bilmeýän. Nola gelmeli. Ýöne täze Türkmenistan diýmek, eýem sen noldan başlaýan diýmek. Ol şu günküden has aňsat. Şu günkünü düzeltmekden has aňsat bolan üçin şol ýol saýlandy. Soňra bu indi täze Türkmenistanda ýanky iş dünýäsi sapara aýdyp geçdi-de gorawy, ýanky kanun esasında gorawy. Kanun esasında gorawy diýende ol kanun ýazylýar, soňra şu goralýar diýen düşünje de ýok. Mysal üçin iş dünýäsi ul olup başlansoň işler üýtgäp başlaýandyr. Ýanky bir adam däl de şoň eýesi hatda käbir firmalar ul bolýar, ýanky jemgyçilik firmasyna öwrülip bilýändir. O taýda eýeleri firma bilen hiç kili soň ara gatnaşygy nämesi ýokdur. Diňe şu 6 aýdan ýylda bir sapar ýanky pulny alýandyr. Soň ýene bir gorawy bar munyň. Sapara siz görkezdiňiz ýa-da uşmasam. Şwediýa
exchange nämesine. Oh. Stock market. Yani o demek näme demek? Şol zat aslında firmaların işläp, ýaşap, ýa-ni öndürüji güýçlerin ayakta galyp bilmek üçin bir goraw mehanizmidir. Yine bir tarapdan kanunlar bilen gorayan, beýleki tarapdan hem şol müňlerçe adam şoň aksiýasyny satyn alyp, ol adamlar hem şoň işleme gorawçysy bolup bilýär. Yine aýlygam beren okşolara ýöne gorawçy bolýar. Yani mehanizm diýen zat ne şoň ýaly düzülýär. Yani söz bilen aýdyp ya da kanun yazdık yine yeter mi şu deyip ya da bir ministerstvo açıp şoňa korrupsiýa garşy ministerstvo ýaly bir ministerstvo açıp o zatlary işledip bolmaýar. Yani iş dünýäsine. Aydın iş dünýäsiniň giňelmegine ösmegine ýa-ni kader potensiýaly bardyr. Ýa-ni orta klas önümçülükde sredni spesialist ýa-da orta nemeler gerek, kän gerekdir. No. Şo kader bolmasa, şonlar ýalak emeli wasply işgär, kwalifisirli işgär bolmasa sen etjek işiňi edip bilmeýän. Etjek hilinde kaçtywanda. Şoň üçin döwlet ýa-ni kader potensiýaly ýa-ni şo howdy doldurmalydyr. Elimdämi doldurup durmalydyr. Şoň üçin bilim sistemasyny ýa-ni düýpden täzeden dizayn etmelidir. Ýa-ni gimnaziýany ýa-ni 12 ýyl bolýar dämi? No. 11 ýyl bolýar. Şonu gutoranda eýem ýa-ni hünärlen 60-70-80% eline bolup gutormalylar şol adamlar. Yani orta yani spesialistler. Yani tokur, sleter, elektrik, svarşik, o kamenşik, stoler diye yine de böyle topor nemeler ya da programist, şoňa meňdeş nemeler. Täze hünärlerin ýüzlerçesi çykýan. Bir de köpüsüň adyny bilemizok. Şolar orta nemeni gutoranda eýem beli hünärli çykmalylar. Şo ýa bilim okul sistemasy şonu üçin etmeli. Tapara dowam etmeli etjekler eder ýokary bilimle çendi. Ýa üçin gaty uly neme der? Şu at ýadyma düşdi ýa-ni biz kemine bilen işlen wagty şu bilim sistemasynda şuň ýalyrak bir programmaň üstünde işleýäs. Indi şonu sizden hem eşideli ýa-ni ýalňyşyny bize görüp bilemizok hiçkili ýalňyşyny. Mysal üçin häzir bilim sistemasy ýa-ni başlangyçda Türkmenistanda universitet ýok. Şol iş yetiştirip biljek. Profesyonel iş yetiştirip biljek, kär berip biljek universitet ýok Türkmenistanda we daşary ýurt okamaly üçin hem pul tölemeli bolýarlar. Indi şolara stipendiýany ýa-ni iş adamlarynyň üstü bilen sebäbi iş adamlary bilen ýa-ni daşary ýurda giden okuwçy iş adamı bilen bir öz arasında ýa-ni sözleşme dogowory bolsa, aýdaly sen daşary ýurtda okaýan hemme çykdaýjyňy men garşylaýan ýöne men şertlerime mine şuň ýaly diýip eden ýagdaýynda gelip mysal üçin okuw gutaran soň mende 5 ýyl işlemeli bolarsyň we şol bir wagtyň özünde de 10 adama öz öwrenen zatlaryňy öwretmeli bolarsyň diýip şert bilen o şertler dürlü bolup biler. Men şertnamany düzmekde näme del ýa-ni kän bir bilýän zadym ýok. Şoň ýaly sistema bilen birinciden okuwçylar stipendiýalary ýaly edip bolýar. Ýokary stipendiýa döwletiň berjek stipendiýasyndan daşary iş adamlary hem stipendiýa beren ýagdaýynda haýsam bolsa bir problema çykyp bilermi? Yani men aýdan sistemamy düşündirip bilendirin diýip umyt edýän tapara. Yani iş adamlary hem şoň interesinde iş adamlaryna kader gerek. Kader hem täze ýetişen nesil var. Ýa-ni 15 ýaş, 18 ýaş, 20 ýaşyndaky çağalary. Şolar daşary ýurda uğradan wagty enatası uğratdy tapawdy ýok. Ýöne iş adamlary şolary gözläp tapyp şolara ine men sana stipendiýa berýän, ýöne okuwam şertleri bolmaly. Alýan ballaryň 70%-ni aşağı ýani 70%-ni aşagyna düşmeli däl ýa-ni 100-üň içinden 70 alaýmaly sen.
gelen soňa 5 ýyl işleýän ýa-da 3 ýyl işleýän aýlygyny alýar, ýöne hökman men firmamda işleýän diýmeli. Bolup biler, aýdyň öňe ne şu iş dünýäti var. Ne ulalar neme der? Onun öýleri kadrlaryny öýleri ýetişdirip başlaýarlar. Öýleri uniwersitet açýarlar, institut açýarlar. Yani onun aşağıdaki neme gerek oldu. Yani teknikum ýalak gimnaziýalar açýarlar. O ne Koç var, Sabancı var ne Türkiye'de. İnstitutları yani okul nemeleri döwlet bundan kendi kovu men pikrimçe. Başka da yeni de bir näçe nemeler var. O ýöne yani hüner berýän öwrediýän ýörüte bilim neme sistemaları vardır. Ýewropada Germaniýadan gelen bolmalar, Şweçýada da var, Learning diýen firma. O şu orta klas orta sınıf hünerlerin 50-60'ını neme diýdi. Onun ýerde neme bolsa, şu taýda o nemelerin kamplarını gurýarlar. Nemesine döwlet töleýär. Okuwçy sanyny tagadyna nemedi. Onun uly eýem aýakda durýan uly ýeňiç neme firmalar bolýar. Öz nemelerini açıp başlarlar ýoşluk bilen. Şolary da kanuny neme döretmelidir. Şert. Hem gorawyny hemme zadyny üçin etmelidir. Ýörüýte ilmden yani ilma bir ticaret biznesdir. Bilgi kadir yetiştirmek. Sadikten başlap yetiştirýän nemelerim var, sistemalar. Yani olar ýalagym hususy nemeler döräp biler. Hemme jesi şu iş dünýäsine gatkydyr. Yani şu howud wada, şu howudyň içinde hemme zat bolmaly. Onuň ýa-ni täkmet resurslarynyň ýa-ni adamlar ýa-ni mobilni demeti anlatlaşdyrmalydyr. Daşyndan gerek spesialistini alyp biler ýalak, keňki daşyna gidip işläp biler ýalak, stajirovka görür ýalak. Şoň üçin şu zatlaryň nemesi gaty ýa-ni mobil bolmalydyr. Bizde adamlar daşta çıkıp bilen o. İçine girip bilen o. Onu haylik tüccaret edecek. Spesialist çağırıp bolan o. Ya kendi daşırı yurtta burada diýen orta ýanlarına gidip bolan o, gelip bolan o. Hemme çede görüp. Görgün derler yok, aslında mümkün değil. Yani Türkmen firması daşarı yurtta burada edip biler mi? İşgärinem çıkarıp bilmiyor. Çıkarıp girip çıkıp bolan o. Onlar ýalak bir ýa-ni şol absurd edýän kanunum ýok da. Ne şol ýa-ni 20-nji asyrda duruşy ýalak. Ne jahil ýanym şol, ne şol zatlara düşünmeýän adamlara jahil diýilýär. Şo sapara kanunçylyga girdiňiz. Menem häzir ýa-ni näme mejnarodny kanunlara öwrenip görün. Öňe faýdandyryň. Döwletlerdäki ýa-ni beýlekde daşary ýurt döwletlerde esasen Ýewropa döwletlerinde şo kanunçylygyny iş dünýäsine göre dizayn edýärler. Dizayn edipdirler. Şolary gorar ýaly, şolary östürer ýaly. Sebäbi näme var indi kanunçylyk ýa-da ýa-ni ýuridik fakultetler, hukuk fakultetler aslında nämeni ine kanun öwretýärler. Aslında düýünden ýalňyş zat men pikirimçe. Kanunlary, maddalary öwretýärler. Ýöne şo madda näme üçin ýazylanyny hiç kim öwreden ok ýa-da nädip näme göre ýazylmaly kanunlar. Ine ösen ýurtlarda iş dünýäsine ziyan verecek bir kanun ýa karar alınmaýar. Hatta onu şu gün şu gece gündüzde sağlık yani koronavirusun sağlığa ziyanı diyelim, köpçülüğün sağlığına yani ölüm vakaları da bolup bilýär. Şo vakalarda da ören bir hili seresaplyk bilen
yankı kapatmalar, yeneler, şoňaly zat, yani karantin meseleleri seresaplyk bilen edýändirler. Hatta käbir ýagdaýlarda eýnän bolsa bolsun ýöne açylsyn diýip açýanlar hem bardyr döwletler. Sebäbi iş dünýäsini sen kyssan, yani kanunçylygyň bilen bolsun, kararlaryň bilen iş dünýäsine ziyan bersen, ertesi gün sen ýok bolýan. Onu düşünýär şol adamlar diýmek. Yani şoň üçin şol kanunçylyk, hatta ol tarihte yankı 100 yıl öňe giden ýagdaýynda da kanunçylygyna seretýän ýene iş dünýäsine göre dizayn edilýär sapara. Owa. Ya da kanunu belli bir bölegini, kanunun belli bir bölegini iş dünýäsi ýazýar. Meme aýdyň. Şol zatlary Aýdyr. Telefon motor böyle. Indi yankı sizin saparaga aýdan nämeňiz bar da şo kadr yetiştirmek, ine Şwediýada orta hünärli kadrlar yetiştirmek beýlekiler näme üçin kadr yetiştirilýär? Men ondan bir aýdyp geçen gysgaça, vatandaşlar islendik bir döwlet bolsun. Onun içinde aýdaly 10 milyon, 1 milliardaça ilat olup bilýär. Indi hökümet ýa-da döwlet diýip düşünýän zatlarymız näçe güýji bolsun, tapawdy ýok. Şol döwletde aýdaly aýanyň aşagynda durşuna yankı altın olsun hemme ýere. Ýöne eger şoň içindäki ilata kär bermese, bilim bermese, şolaň hemmesiniň aladasyny edip bilmeýä mümkin däl. Eýem sen adamy kärsiz goýsak, kärsiz goýmak diýmek, onu sen hökmany suratda ol adamy biri iýdirmeli, içirmelidir ol adamy. Näme üçin özüne ruhsat beren ok, sen özüň iýip işleýän okşama. Ol ene esirdäki düşünje bar da, halkyň aladasyny etmek diýip. Yo. Halkyň aladasyny etmeli däl. Halk öz aladasyny özü eder ýaly şertler döretmek. Şol kanunçylygyň bolsun, beýleki bolsun, hemme zat şoňa görä edilen ýagdaýynda adamlar gül ýaly ýaşaýar. O ösen döwletlerde yankı ine sapara sizin aladaňyzy şo taýda hökümet edýän, sen hökümeti sizin aladaňyzy edýän. Ya işem ýok Tananawam meni. Awa, bilen awan barlygyny. Ýöne şertlerini ýola goýup, awa. Sapara da ýolda görse de tanamazlar bir-birini. Yani ine esasy bolmaly adam şol zat. Sebäbi ol hiç zat adamlara kär berme, ýöne garny doýurmaly, iýip içmeli, ýaşamaly yer gerek. Ol edil bir hili towuk saklanýaly da ene towaga iýim bermeli, iýim bermesen ölüp galýar. Sebäbi towagyň käri ýok, özü işläp bilen okşaň. Yani ýumurtlasyny özü alyp gidip satyp bilen ok bir ýerde. Şol düşünje bolman soň sen oňa seretmeli bolýan, iýim bermeli bolýan. Biz hem indi şolar ýaly ama bize çörek ver, un ver diýmen. Etýärler ama onu mutuna, aynen un paýly, mutam däldir da un paýlaýa bir ýerde adamlar çykdy. Ho, edilýän işiň ýanky bilemok, mene şu zatlary hayran galýan. Aýdyň gaty dogry Mehmetdiň ne halka tereden ok, Mehmeden ok diýip kän işleýär gurrunlary. O ya da halk üçin näme etdiňiz diýär. O bir zat edip bermeli ýaly. Gaty geň düşünjeleri bar da. Size biri edip bermeli. Siz näme etmeli onu? Ne şoň üçin jemgyýetiň düşünjesini täzeden dizayn etmeli. Gaty ýalňyş satlar ken. Ne hünärsiz, keypini hünärsiz gallar, gadymyz bar, bir yatyp iýip bilýär, o näçe yatyp ýeten bolýar diýen ýalak demeni siňdirdiler de beýne. O biri bermeli. Şoň üçin hünärsiz gallar. Taşar ýurtda yer süpürip berler ýa-da garry urtulun, hapadlara salap berler. Hünär ýok ellerinde. İçinäkilerde de ýok. Yankı ýokary okujaýym hünär beren ok. Orta näme o diýen ýok. Näçe mektepleri toronna yankı orta klas nemelen 60-70-80% el hünärli. 16-17 ýaşly gyýzagadlar, oglanjyklar giden 200-300 taglyan tagly fermeleri öder edare edip berler. Özüm 16-17-18 ýaşynda. Özüm uly bir kalhozyň Sowet demetinde bir kalhozda şolar ýalak malya badyrya ýokdur.
Yani gimnaziýany utoran oglançyklar gyýjagadylar. Ya da nemelerde Volvo ya beýlekli saapba nemeler var. Şolorda maşin nemelerini ýygnap gören nemeler var. Ya gimnaziýany utorup barýarlar bu. Hem elifler. Ya da çaçay guruluşunu ya da birdat öndüren öňçülükdi. Hem elifler mektebi utorup gimnaziýany utorup barýarlar. Türkmenistan'da hüner yok. Ne şu an revize edip görün halkı. Ellerine neçe % halkın eline hüner var. 95%'inde hiç sat yoktur. O badiyum yalandır. O daha diğer yanlardır. Bekleyin ağaç kalırsınız. O iş dünyada iş normal neme burnap bilmez. Katil yok. İşletbilecek adamın yok. Çünkü adam tanrı bolunu o kevrada başarmalar. Ya bu adam hem de elektronik araçtır. Yazılım demesin. Türkmenistan'ın her şeyden programist vardır öyle. Baham bir şeyler geçiştiren kuruluş kurumu yoktur. Bunun direkt yaşayışıyor. Köp hüner alma uçuyum internet açık olmalı. O da yap. Bu ne için yapıyorlar? Bu interneti yapmak ölüm demek. İkisi de hatta. Milletin ölümü. Erteri yok demek interneti yapmak. Onun içinde de bir topar hüner hadir yetişmeler. Yadılımdan başlayıp yemelerini için. Onsuz yaşayış yok. Hem şuun yok. Erteğinin gururunu medilen yok. Yani şu zatlara düşünmeyen adamlar devleti başına oturuyorlar. Cahil ileyen de çol. Ödem ne üniversiteydi, institutları hem şu muallim yemelerini test et, egzaminden geçelim. 95% geçmedi. Olur. Adamı kutluyor. Ne hep hüner verdin. Sonuçta alım yok. Alım yok olanda ne parti kutluyorlar. Ama klipten devam etmeli. Parti eklem var. 60-70 sentler bir hektardan alyan oldum. 100% emmedi adın mekanizmin oldu. O seleksiyon. Daha şariyan oldu. Hem parametreler ne bediyen oldu. Bu zatlar hiç diyor hani şu üçünün. Üçünün hiç yok oldu ekmek mi olur? Ya buğday. O patoyla buğday meselesi. O hocalık institutu var. Ne hem çıraydan okşudatlar. Var mı karşı? Var yani kadar yetiştir yani. Ben kutordum, ben agronom, ben neme deyip görünler var. Ekonomist yani var. Aslında neme yankı sapara aşo in hoplu bizim neme Türkmenistan'da in hoplu adamlar, şol adamlar yankı elinde diplom olan adamlar, hoplu adamlar. Hemmesi değil men hemmesi için aydama okuyor. Yani köpçülük o tarafta. Sebebine siz ayttınız yani bilimsizlik ölüme getiriyor diyeniz. O misal versek yine kär adamlar korkup bolýar. Men eşitdim bir iki yerde ne bolýar? Banyası yarılıptır diýerler. Indi banyası yarılıptır, näde yarılıptır diýen soň içinde su gaýnatýan, gyzdyrýan bir titan urulýan ekende. Son olan içini sudan dolduryalar, sonra kızdıryalar, aşağıdan kızan son o yağlıyor. Sebebi o taydayım su kızanma atı, yani atın fizikasında öğretiliyor. Aslında 9. ya 10. klasta ben
klas yadıma düşünüp öne mektepte öğretilýär şu zat. Atım kitapta var şu muallim bilmese kitapta O yazıyor. basıncı Atım demedi. fizikası demek. Basıncı ütkötye o basıncı saklap bilecek güç yoktur. Sebebi o taşındak demirin kalınlığı nece kalın olsa bomba şonça güçlü bolýandyr. Yani kalın demir indi bu yarılmaz diýip goýupdyrlar. Yine şu tayda adam öldü diýemeşdim men bir yerde. Sebebi erwet güýç, atymyň güýji erwet güýç. Oň üstünde o 100 binany goýup aşagyna bir 50 litr suw gyzdyrsaň şonu galdyryp bilýär. O galdyrýar diýdim millimetr galdyrýar. Ýöne käbir zatlar o demir, ýani o titanyň demirini el demir çugunmy näme diýerler. O adam maýşgaklygy ýok bolan üçin ýarylmaly bolýar. Yine onu eden adam ýani suwarşyk öňüne getirip bomba urup gidýär öýüň içine gelip. Yine kär. Indi şonuň siz ekonomistini göz öňüne getirin. Ekonomist bir banýany ýarar, ama tutuş döwletiň ýaryp bilýär. Ýani diplomly ekonomist. Bank sistemati Bu işlemi o. zatlar awa. Ne? Ähli önümçülük getir. Hiç önümçülük işlet bilir ýalat mümkinçiligi ýokdur şu Türkmenistan. Ne? Yani cehaletin nemesi. Ano şu atlara yani kurnayan, dizayn eden ya da kontrol eden ya seyreden yol başılan demelerini bir egzaminden geçir bilgilerini. Ya sorak görün bir saat bibliotekede oturup kitap okudum kan. Ya näçe kitap okapdyr şu öz uğrundan yani. Onu okanda da bolan o gün ne sen takip etdirmeli sebäbi ütket durýar. Senem internetin ýapyk. Yani internet bolmasa ölüm diýenim şoldan. Yani bilgi aljak ýeriňem ýok. Gaty neme yani Talibanlaň neme görnüşi yani galtykly görnüşi takalty nemesi. Şol internet meselesinde de aslında yine bizde bilemek adamlar hem şoňa kennemeden ok ýöne daşary ýurtda watandaş esasen mine daşary ýurtda görýänler internetin ulanışyny bilýänsiňiz. Bir häzir bir islendik bir zat satyn aljak bolsaň internetten gelýär daşary çykmak gerekdir. O diýmek näme diýmek? İş dünýäsem indi öňki ýaly gurulan bir bina däl de iş dünýäsi hem şu internetin içinde elektron görnüşde iş dünýäleri var. Hatta bu eden adamlar var. Yine internetin üstünde kurulan firmaların çıktıcısı kendidir. O eşidensiniz yani iki adam oturup yani kuhnyasında şonu gururun ediptirler yine bir näme gurupdurlar diýerlerde. Ya da Amazon'un çıktıcısını bir seyredip görün guruluşunda näçe çıktıcı çıktı şol adama. Indi şol adama yankı bina ýaly bir biznes kuracak bolsaň atgymmat düzesken pul çıkarmaly bolýan. Girdejisem oň ýaly girdeji alyp bolmaýar. Biz näme üçin ine iş dünýämize, Türkmenistanyň iş dünýäsine, Türkmenistanyň iş adamlaryna şo mümkinçiligi, şol instrumentti näme üçin beremiz ok? Özem dünýäde mut internet. Internet üçin hiç bir pul alýan näme ýok, kurama ýok. O hyzmat üçin alınýar, o mut diýse näme mut däl, hyzmat üçin alınýar, ýöne şol internetiň bir patent üçin hiç kime pul töläni. Yani bu zatlar näme üçin şoň ýaly mutuna bir zat dur, şonu ulanyp bilemiz ok. Gaterwet zat. Ertirki gün hatta internet olman iş dünýäsinden pikir edip bilmeýän, hatta şu gün bir tarapdan ýanky özlerini internet ýapyp, häzirki Türkmenistan hökümeti özlerini goraýas diýip pikir edýär. Ýöne interneti dogrulanyp bilen ýagdaýynda olaryň hem işine geljek. Ýani informasiýa, maglumat, ýanky alys çalyşy zatlar internetiň üstünden şu gün. Iň soň kime siz SMS ýazyňyz? Häzir hemme zat internetten ýanky näme? Facebook, WhatsApp, şoň ýaly nämeleň üstünden gürleşilýär, ýa habarlaşylýar. Ne biz internetin üstünden size ağdarıyaz. Hükümet. Näme diýen bolsa. Ağdaşymyz da şeýret gitjek ýeriňden ýok. Ol baýdaňyzy Akbaydaňyz gymam ýetişmeýär. Bitdiňiz. Yani öz ýeriňiz bilen. Şu näme diýen wagtam Sapaga ine
elektron devlet diyen atam ona da karşı çıkanlar ol ya. Vatandaşlar elektron devlet. Indi siz göz getirin. Sizin işleriniz aydalı devlet demek yani adamlar aslında devlet, toplum. Indi eğer işler yani elektron görünüşüne geçen olsa, elektron görünüşe demek internete geçiyor. Okullar internete geçti, üniversiteler internette şu an. Hiç binası yok, nemesi yok ya. İnternette üniversitet var. Bilim veriyor sana. Senin öyünde oturan yerinden bilim alıp islendik nemede. Bilim alıp bilyen. Indi şol zatların hemmesi elektron sisteme geçtirvelin, elektron devlet diyen o ne oluyor? O ne? O tova soksan işleyeme deyip bir hili. Şol bolaymalı. Ne yaşayacak olsa, haysam olsa bir devlet elektron görünüşe geçmemeli. O şu gün entek doğulu geçen o. Yöne ertir gün iş dünyası, yani bilim dünyası, hatta medisina şu an çoğun gurrun ediliyor da öyde liçeniye veriyor sana. Doktor gelin o internetten ediliyor. İnternetten göz ölçülük edip biliyorlar. Şoň ýaly application edipdirler telefonunda ýa-da ýaly device ýüregiň atyşyny ýeneni kontrol edip doktora informasiýa berýär. Olam sana ýene şu sagatda şunu iýmeli, içmeli nämesi bolsa. Şu zatlar häzir internetiň üstüne geçip giremez zat. O zatlar 100% geçen wagty döwlet hem 100% internete geçmeli bolar. Olmasa sen ýitip gidersin. Bulun geme aydın kıynançlı yeri altyapını etmendirler de. Sebebi köp yerlerde internetin tiyidliği yetersiz. Ahli Türkmenistani altyapısı bilen üpçün etmeli. O fiber kabirler bilen. Gelecek şun üstünden. Ahli hem owan yemelerine çendi. Olucuna bulucuna çendi. Ödem in adi 1000 gigabayt. Yani sapasıyla etmeli. Bunlar katı demedi. Talibanlardan ütköçük dağıtları yok bunun. Kaytam olurdan hasen delilli. Onlara ama yine de var Sidel. Yok uruş gidip yani iktisadesi aylanıp durur. Demedi uğrayasın. Suuda'da işlep dur. Örümçülüğüm işlep dur. İş adamları mı işlep diyor o. Olaram nemesi var bir hil düşünüp bilye, şu zatları görüp bilye. Yani iş dünyasına kendi bir ziyan vermek yalı nemeleri yok. O kanal, Amdere'den kanal alıyorlar, Talibanlar öz yerine, Talibanlar kadı ya. Hükümet öz yerine hükümet kadı ya da. Ödem uruş gidip dur diye da. Bizde hiç sat yok, onun o uçtanın betere. O vatanın içinde, yani Türkmenistan'ın akarak 60% daşında değil. Kim o? Taliban o mu? Ya bunlar o mu? Gençleri alamlar bunlar. Yani cehaletin demeti. Gençler on takalın fiirin bilen, yani artık takanın bilen, saçın koyanın bilen cahillikten kaçacak yerin yok. Çok daşına çıkan adamlarım saparağa ne için çıktılar? İş için çıktılar. Berem okul deyip çıkanlar var, bilim için çıkanlar var, iş için çıkıyorlar esasen. Oğlan yenem şu Türkmenistan'da sonam şu okul için çıkanlar yanamaydık geçtiniz. Vatandaşlar üniversitetlere hem aslında şu iş adamları kurup bilye devlet kurun olsa da yankı şolar finansir edip bilye ve diğerler iş adamları şon yalı adam. Men tanayan iş adamlarıma edil şon yalı işliye. Hatta yine men Okan Üniversitesi'nde de 3. kursta gelip başladılar şon yalı firmalan CEO'lar olsun ya da bir
management toparlarından gelip yörüyte sen bilen görüngleşlik geçiriyor. Eğer yankı şoň pikirinde pikir edip bilýän bolsaň ýa-da şoň garaşýan zatlaryny pikir edip düşünüp bilýän bolsaň, olar derhäw seni stajyer diýip iş alýarlar, soňra hem işelik şo taýda galýarlar, o okuwçylar, işler galýarlar. Anu atam şolaram şo stipendiýa da töleýär şol okuwçylara. Telefon berýäni bar. Ine şoň ýaly, ýani iş dünýäsi esasy ýankı zatlaryň gerek var da. Kadir. Gerek olan için onu devlet aydan okşol iş adamına gitsen şu üniversitede kömek et deyip aytmaya. Onu özü ediye. Sebebi ol yatırım bir taraftan. İnvestisiya bir taraftan. İnvestisiya Türkmenistan'da maya koyayım diyen düşünce değildir vatandaşlar. Başka kiydire işleye. Sonra bir yeni nemesi var. Yine kıyırma. Hazır internet iş nemedik. Görsünüz mü sağ olun? Bir Aysan bolmaň CEO'su boljak bolsaň dünýäniň islendik ýerinde oturup işläp bilýän. Eger işini bilýän bolsaň, sen Amerikada bir firmaň CEO'su, ýöne sen Amerikada ýaşamaga gerek däl. Aýdaly sen Russiýada ýaşaýan ýa-da sen Türkmenistanda ýaşaýan, ýöne internet bolsa sen şu firmaň CEO'su bolan aýlaňa sana şu hasaňa her ay geçýär, ýöne sen işiň var internetden edip bilýän ol işleri. İşleriň eýeleri hem şu var, iş ýerine günde baryp ýanky hasabat sorap ýören oklar. Sebäbi kassadan istendik bir zat geçen wagt olaram internetten şonu görüp otyr. İşten hem bolýany, ýanky sekund hakyky wagty görüp otyr şu zatlary. Ine olam internetiň sana edýän pidasy. Ýani wagt meselesini aradan aýyrýar, soňra aralyk meselesini aradan aýyrýar. Sen Türkmenistanda oturup Amerikada işläp bilýän. Ne internetiň berýän mümkinçilikleri iş dünýäsine. Evet, Türkmenistan'ın da hükümet deyip neme diyen nemeleri yani şuun kunun nemetine düğünden gavat gelen ok, düğün kayda gavat gelen ok, aya uydurup bilen oklar, şoň üçin jemgyýeti tozdurdular. O ýurdun ekonomikasyny jüýretdiler. O tebigatyny, ekologiýasyny. Özlerim yankı gen wagtda olandan gitmelidir müydün oklar? Aydın ne bulun gen vardı şol. Ol sapara ýönemin hiçbir yani tarihte on ýaly bir näme ýok. Haýsam bolsa bir diktator gidenden soň şoň türmäge basylmadyk ýa-da öldürilmedik bir ýeri ýok da. O. Şolaram şondan gorkýan mykady pikir edýän sebäbi häzirki ýagdaýda hatda ýene täze Türkmenistan gurulman şu sistemada Berdimuhammedow üýtgedilse, täze biri geldi. O gelen adamam isleseň hem islemeseň hem ýalňyş bilýär, dogrymy? Sapa? Yo. Her bir adam ýalňyş bilýär. Onu ýalňyşdyrýarlar gerek bolsa. Soň ýalňyşsa, şoň ýalňyşyny üst açylsa ol adam jenaýatkär. Indi üstüni yapmak için özü şo taýda soň şo postda, ýani kürsüde galmaly bolýar. Ömür ötýänçe. Ol giden gün ertesi güni şol daş döwrendeki adamlar bilen hemmesini ýok edýärler. Hatta şuňky sistemada, o sistema galsyn, başga gitsin, başga biri gelse, hemmesini ýok edýär şo gelen adam. Bu kanuny şol, şo sistemanın kanuny şol. Näme üçin Türkmenistanda bir san ministr ýanky pensiýa çykyp ýaşap ýören bir ýanky atygy bilen, ýanky ýa-da daşaryklary gezelenje edip ýören bir ministr göreňiz o. Ya da prezident, näme üçin biz aýdyp bilmäsine Türkmenistanyň öňkü prezidenti şu häzirine şu ýerde ýaşap ýörene atyklary bar, çağalary bar. Käwagt gezelenje gidýär. Käwagt ýanky parlamentiň ýygnaklaryna ýöne gatnaşýar gapdaldan. Näme üçin şoň ýaly durmuş ýok bizde? Hatta prezidenti geçtim şoň ýaly bir ministr ýok. Ya-da häkim başlyk diýerlerim şoň ýaly hem ýokdur pensiýa çykan. Sebäbi şol hatta sapara ýöne zat ministr bolýanlar, beýlekler hemmesem ýokary wezipeli diýenler şu. Hiç haýsy pensiýa çykmaýan bolsa, sen näme üçin ýene şo garaňkylyga girýän? Ýani o bir erteki var, bir ýol var, soň nämesine girýän iz var, çykýan iz ýok diýär-de. Olaryň kanşyň ýaly. Girýän iz var, ministr bolup gidýän iz var. Ene şo ministerlikden izne çykan adam bar, pensiýa çykan adam. Ýok. 30 ýyldan bäri onu suud edip gelýär sistema.
Yani tegem şonu işletýärler. Ölümlerine nikroluk yadlanan yok. Ya son 30 yılda yani ölen içeni var da. Şoların nikroluk yadlanan yeri yok bu devlet adamsın. Bir ne? Bu ne hemen anlamat. Onun halka ne hemen hizmet ettiniz diyen. Onun şuları yalak kurdu hizmet ediyorum bunu nokta. İngiliz yani atacaklar, basacaklar, ne edecekler. O doğret yanlış et tapavdım yok. O nämet yok. Doğru etsene sen günahkar, sen yer ve adam. Yanlış etsene. O ikisinin hiç tapavdu yoktu. Su getiren ömür, kuyuda da ömür. Şu gün künde şu işlege bağlı nämesi yok da yankı. Şu Türkmenistan'ı saparağını hiç ona aitsan izi kurtarma ya da indi. Yani yapım tüm yok yeri neme bunu teadin dizayn etmeli. Doğru. Hem cemiyetin hem devlet kuruluşunu. O cemiyetin hep çürük bedin. Katı çüreptir. Yönüm önüdür. Yani düşünce nemeti var, kırılığı var. Umatı. Aydın başka sorun yok. Ayda bu tora elbet. Sonra olup sonra da ýöne bir näme aýdyp geçen soňunda şoýna täze Türkmenistanda vatandaşlar yankı ol entek biz sistema mysal üçin parlament sistemasy, prezident sistemasy diýilen bir düşünje bardy. Mesele o taýda parlament sistemasy problemany çözen okmy däl. Onuň artykçylyklary bar, ýene de şol bir wagtyň özünde käbir problemalary bar. Yankı prezident sistemasy da edil şoňa artykmaçylyklaram bar, problemalarım bar. Ýöne mesele yankı döwlet mehanizmi diýende haýsam bolsa prezident gelip şo taýda prezident sistemasy ýa-da parlament sistemasyna esaslanan parlamentdäki deputatlar diýeň. Şolar döwlet dolandyrýan bolsa, olaryň meselem şo taýda ynanyň aile üçin işlerler. Kanun esasında aile üçin yani hazinadan aylygyny alarlar, etmeli işi var. Aýdaly surat çekmeli ya da kitap yazmalı. Misal edip şol suraty çekmeli şol adam. Bolmasa sen deputat ol, prezident ol, beýleki ol, işläp bilmeýän. Ine şol sistemany gurmaly Türkmenistanda. Ol deputat ya da prezident aýdaly gelip haýsam bolsa bir önümçülük bilen o hojalygynda aýdaly yankı pomidor yetiştirýär ya da başga bir önüm yetiştirýän adama gelip sen onet monet diýip bilmäne haky ýok. Bu zatlaryň hemmesi aýry-aýry boljakdyr hukmany suratda. Bilim sistemasyna ekonomistin garşmana haky ýok. Haýsam bolsa da bir bilim adamynyň o hojalyga garşmana haky ýok. Wezipesi berde nämede ol prezident hem bolup biler ýa-da bir şoför hem bolup biler, tapawdy ýok. Yani her kim öz işini eder ýaly sistema döretmek, mekanizm döretmek. Ne şolda täze Türkmenistan bolar. Sebäbi berde diňe o zatly men mysal berýän, mysal üçin studentler bardyr. Studentler okamaly. Yani okamak üçin hem olar elbetde okamak demek şol bir wagtyň çykdyjy. Şoň çykdyjysynyň hem hukmany suratda ykdysady fundament olmalıdır. Onun birazcık bölümünü aýdyp berdik. Onun üstünde işlem materyalisi näli bolmaly? Hakynda ne iş adamı näli täsir edip bile şol studentleriň nämesine, şol bir wagtyň özünde de ýa-da sosial goralar bolar. Olar näde täsir edýär studente? O student diýen adamyň diňe we diňe okuw bilen bolmaly. İşi şo bilim, ýa-da uniwersitede işi. O başga işle pul tapaýyn diýen düşünje de bolmaly. Şo zatlaryň hemmesi üçin bolmaly studentlere. Çağalara da mektepde okuwçylara medil şoň ýaly pikirde bolmaly. İş adamlar mysal üçin o hojalyk bilen işleýän adamlar o hojalygy ýa-ni ekýän önüme seleksiýasy, tohumçuluk beýleki işler. Indi ýa-ni döwlet howpsuzlugy bar. O döwlet howpsuzlugynyň işi şol ýa-ni içeridäki adamlary edýän işin okuwçysy bolsun, doktor bolsun, beýlekisi bolsun, ine şolaryň goragy. Şu günkü goragy däl, häzir hemmämiz hem gorag altında, şu an, ine şu sekundda.
o opsuzluk kulluğu demek esirinin nämesini vermeli, şolara garantisini vermeli. Şoň üçin olar aýlyk. Başka zat bilen işi olmaly däl. O prezident kim bolýar? O yalakalyk etmegem gerek däl şu ýaly işlejek bolsaň. Tä öz işini eden. Kanunam edil şoň ýaly täze Türkmenistandaky konstitusiýada da bu zatlar aýry-aýry görkezmelidir. Yerli hökümetler mysal üçin iş dünýäsiniň iň bir gora biljek bir strukturadyr şol yerli hökümet diýenimiz. Sebäbi yerli hökümetleriň işi var, 9 sany madda var, şolary üçin edýär. İslese de islemese de eger edip bilmeýän olsa gidýär başga biri gelýär. Yani ona ilatyň özü saýlaýar. Özem aýryp bilýän, eger sen ilatyň özü saýlap birini getip bilýän olsa aýryp bilmek güýji de bolmaly ilatda. Şol güýç ilata verilmeli, kanuny güýç. Ondan soň aýdalış prezident sistemasy galan ýagdaýynda bir prezident ýanky aýdaly mara gelýär. Şo taýda ýoly ýapyp bilmeýän, sebäbi ýoly açmak ýapmak egem kimin işi? Yerli hökümetiň işi. Prezident garşyp bilmeýär. Prezident olsa da garşy. Oňam işi belli. Konstitusiýa tarapyndan keskitlenýär, gutardy. Yerli hökümet aýdyp bilýär. Men bolýa prezident geldi, men ýoly ýapdym, prezident aýtdy diýeli. Garyndaş ýa ogluny goýupdyr. Şu ogly bir hökümetiň ýanky nämesi müdiri bolupdyr diýeli. Şonda şol aýdyp bilýär prezidente. Meni ertir, häzir ýoly ýapsa ertir meni ine ilat meni aýrıya berden diýip. Bunu aýdy. Konstitusiýa şonu diýär. Kanunlar şonu diýär, mekanizm şonu diýär sana. Yani şu zatlaryň hemmesi bilelikde bir döwlet emele getirýändir. Döwlet diýse bina diýip düşünmä. Vatan habarlar demesem däl döwlet diýmek. Oňaly näme diýip bilmeýän, bolup bilmeýän döwlet başga bir zatdyr. Yani türlü düşünce tarapdan döwlet var, ol territoriýa tarapdan döwlet var, ýanky определениялары 4-5 sany görnüşde var ýöne. Esasan hem şol ine häzirki aýdan mekanizmyň hemmesi bir ýere gelen wagtda şolan bir döwleti emele getirýär. Indi bärde döwletiň eýesi kim ine seredik göreýin. Eýesi hökümet, iş dünýäsi, ilat hemmesine şo eýe bolýar. Eýe çykýar şol adamlar. Haçanda iş adamlaryny gorap, iş adamlarynyň öňüne açyp ýanky kanunlaryny şoňa görä iş adamlary üçin döreden atyň bu sana iş berýän bir programalar bolýar. Yüzlerce, müňlerce berip iş ver. Kime öz ilatyna iş berersiň sen. Daşary ýurtdan getirip işledip biler, ýöne daşary ýurtdan getirmen kymmat düşýär. Şoň üçin ýanyndaky adamy işledersiň, şoňa öwredersiň, öwredip başlarsyň. Ýa soň islendik häzir adamlar ne ýanky daşyna iş üçin çykdy, näme üçin iş üçin çykdy? Sebäbi Türkmenistanda iş adamlaryny ýok etdiler. İş adamlaryny ýok etseň, o ilat isleseň, islemeseň ol kazanç etmeli, bir iyi iş etmeli. Şoň üçin hem iş diýip daşaryya çykýarlar. Nirde iş adam bolsa şol daşary ýurda gidip kim ýanky hökümetde işleýär. Türkiýe hökümetinde işleýän ýokdur. Russiýa hökümetinde işleýän ýokdur. Diňe şo taýda ýanky hususy diýil ýa-ni çasyn diýil ýa-ni ine şol firmalarda işleýändirler. Hemmesem ine iş berýän adam. Döwlet iş beren olar. Aydın. Edir şol zat Türkmenistanda olmaly. Aydın gatty kän demeş diýse, şu Berdi Muhammedowyň o doğun arnaşlary, tanışlary, bilişleri, ýa-ni näme ýakyn adamlar, ýa wezipeli adamlaryň demeleri iş dünýäsiniň üstüne çökýär diýär. O ýanky reket ýalak bir nemesi var, ondan işini elinden alýarlar diýär. Ne şo zatlar bir tespit edýär. Ähli soňky 20 ýylda şolar ýalak üstüne çökülen nemeleň hemmesine el goýuljakdyr. Eýlen aýtylyp berjekdir. Birinji eýlerine. Ne ol gaty ne goro şeýdip gormaly. Onun gaty kän iş ýeri döwletiň nemesi bilen ýapylandyr. Yani men öz bilen 98-nji ýyllarda 5.000, 6.000, 7.000 gazetlerde nemesi vardır. Bir gün neme bilen ýanky bir gol bilen ýapdylar da. Karar bilen. Huzury edaralar. 78.000.
Yani Burgadiyede de tutmadı diyor. 5 tane demesi yani Dapalniye niyeti bilen yazdılar da. Ya şolun hem meceti iddia etip vermeliler. Yok, Sapara indi biz teze Türkmenistan'da o nemede de var. Yani programımızda da var. Son start için teze Türkmenistan'ın iş dünyasının startı için o elbette en esas edilmeli işlen biri. Sebebi biz hazır teze iş kurmak ya da teze iş kurup bilecek adamları yetiştirmek asat var ya. Yani təzə Türkmenistan gününe başlayıp işler başlamalı. Onu ne edip biliriz? Dine şu yankı sizin aydanınız yankı alınan işler vardır. Elinden alınan işler ya işini yaptıranlar ya da beyleki nemeleri şu hükümetin eden cinayetleri 30 yılın içinde o hem karıştırılan şu birinci gününden başlayıp olur araştırılmalı, öğrenilmeli ve izne hükmen suratda verilmeli. Sebebi biz eğer erdirimize, geleceğimize garanti verip bilmek için birinci novatta ne şol adamın işinden başlamalım kadar fikir ediyen. Ya kimin hakkı var? Bir adamın Kur'an'ı işini elinden almana kimin hakkı var? Hiç kimin. Alıp bile kim alıp bile? Dine düşman alıp bile. Gel ya seni yok ediyor şol düşman alıp yani çökmek demek bana şon yalı düşünýände. Olam tarihte kaldı o asırlarda şon yalı sistemi. Ya da şon yalı bir näme vardı. Dünya vardı da. Yani şu gün ona tot vermek ya da o zatları etmek orta sıralık gider bize. No. Onun için o işten hem meselette izne verilmeli, eyelerine verilmeli, hakiki eyelerine. Ve nämesinin hem şu yitiren 30 yılın içinde 10 yılın içinde yitiren nämesin var şu işin. Birinciden elinden alınan işler önkıyalı işlep bilmeye, düşünen adam kuruya işi kuran adam ingo işledip bilen adamdır. Ol çöküp işledip bilmeyen onyalı. Şu firmanın nämesi düşüyor işleme adamların önündeki ya da şu aurayı değil yani firma. Aydalı markalaşıp barayan bir firma olsa ona çökülen olsa şu aurayına tesir ediyor. Yine şu zatların hasaplanıp pul meçberinde mevkirimci şu adamlara izne verilmeli. Yok. Günahkarlarım cezasını çekmeli. O günahkarlar hem Ödün olmalı. o hükmen suratda özünde olmalı. Yani dolup bilmese de başka cezalar var. Yankı bu edip görün dağıtları hiç hata doğru olmalı deyip deme diyorlar da. Katar kayın olun. Yerin düğüne yerden kulağından çekip çıkarırsın. O edilen dağıtların hemmesinin yüzü saçılar. Gidecek yeriniz yoktur. Ne bulur ne edip bilirler. Ne şu atkı yaşayış nemelerini ne işlep başladı da. Yani, Milli İstihbarat ne Mehmet. Teoridani çülüğünü ne öd emelerine yapıptırlar da. Cahilleri, nemeleri. Dine öğüler için şu iki neme. Onun ayvadani yani yaş gruplarına uğra şu topor yapıyorlar diye de. Ne ay plançatına çenini ne yaşları şu at deyince alpıyor. O plançatından neme ayvada galan halk için yapık. Bular hankı yurdun iyisi pada ve diyorlar öyle. O biz bir yerden. Biz şu yurdun iyisi yerden. O galan neme? O siz mümtanak ne aylak iyi oluyor. Ne sizin ne aylak iyi oluyor gibi bir kıvatta görürsünüz ne aylak iyi oluyor gibi. Öyle yani edeni hem de arkada kalıyor deyip nemediler de. Yok böyle dat yoktur. Bu dünyada hatapsız at yoktur. Gidecek yeriniz yoktur. Yani bu kulüp yatan demelerim var. Onların bir hoşluğunu çıkarıyorsa. Yani yakı verdi Muhammed Üstad'a bunun nemesini. No. Nemet bir öğren.
Yani nemeler var. Kara kardinallar. Gizlenen yalı olup O gizlenen de istemem yani işten çıkıptırlar yani bağır. hiç gerek yok. Beş öyle Türkmen birin tanılmayan yeri yoktur. Başka yurtlar, emeller, milletleri yalan değildir. Ne var? Aslında yemedik bir öğren longudan gidecek yeriniz yoktur. Sapara şungalı bir düşünce de var. Yankı aydalı şungalı işler eden adamlar bana ne bolsa bolsun diye özünü pida ediyorlar. Yöne diye çağalarım için kolu gelecek koyup giderin diyen düşünce var. Yönemen şol adamlar aydayın kanunda şungalı bir zat vardır. Eğer sen bir cinayeti işledin sonra şol aydalı yankı çıktaycısına ya da izne özünde olmalı olan boynuna koyuldu diyelim 1 milyon dolar. Sen şonu tölemece öldün gittin de men ne yok diydin. Şimdi kimden cevap sorar? Sen çağalarından soralar. Tapağı yok. Çağın neçe yaşında olsa olaysın 18 yaşına gelende soralar. Indi yöne çağın tölep bilen ok ya da tölesi gelen ok. Bolya tölesi gelmeyen olsa sen şona koyup giden mülküne el koyulyandır. O kanunda şu zatlar göz önünde tutulan siz fikir etmem o kanunun birinci sahipasını okap yine men gittim olan mülke degilmez. Yok on yalı zat yok. Çağan eğer sen adından mülkünü eye olan olsa senem yankı birinin eden cenayetin için övezinde olmalı bir yerin var olsa çağan şu mülkten ya atkaz etmeli olur hatta sen çağlığından hem atkaz etmeli olur olmasa da tölemeli olur hükmanı suratta. O nämesin birinin elinden biznesini alyan ol adamın çağısı yok mu? Ya da onun pikir eden yok mu? Ya da pikir eden kanun kiçik zat mı kadıyıp Türkmenistan'ın konstitusyası kanunçuluğu dünyanın hem merinde ya da dünyanın tecrübesinde şundan başka bir zat yok mu kadıyıp pikir ediyeniz mi? Yok o zatları işlenen o adalatı hem işe şunu doğru şekilde edip bolya onu. Yani onun için yeterli tecrübe de var. Dünyanın tecrübesi. Onun için bilimem var, ılımam var. Kadırlarım var. Yurdun başında. Olu işleri edip bilecek. Adaletli yol bilen. Şoň için o çağama koyup özümem Öldürüp yani mafya yalan alıp barýardylar diýerler de. Nätice mafyanın ýaýlap bolýanyny görkezersin. Nazar çüýrük seni men neme aldım da alýanyň sebäbi yani ben idim vardı parahat dip badar salypdy Stofan tanım dip. Şoň eýesi Suat nazar çüýrük şoň demeli içinde. Şo yani käbirleriniň ne bular mafya şu badarda nalok alýarlar dip görünler var. Ne nalok alyp görünler şolar. Ine taňa näýlik nalok alýan nazar çüýrük sen tohumyň bilen görkezermen. Enen tek köten adamlar ammadır. Olum padan berersiňiz. Gitjek ýeriňiz ýokdur. Awra ýerden guluňdan çekip çykaryp tohumyň bilen. Böyle ýa-ni hosarsız nemesi türkmeni demerek gördüňiz siz. Ol ýeke o däl gapdalyna ýene düşlüyor persanak deme bar. Olum hem mejetiniň üstünde iş geçerli. Boş hayva tatıp göründürüm öýtme. Yok. Mafyanın ýaýla işleýänden indi siz öwrenmeli bolursunuz. O safar ayında ol işlerem elbette şu at hemmesine hemen oturman vakti gelende açılar sebebi o birazcık yani istihbarat institutumuz vatandaşlarına hemen deldir yani. Gizli işleyendir birazcık. Onun için hemen aydıp bilemiz yok. Yani meyvelerini görüp başlarsınız yakın vakti ova. İla tam görer. Yani cenayeti işleyenlerim görüp başlar. Ova sapara berde Cemile Sekştay'da. Bolya aydın. Ova vatandaşlar sağ olun hemmenize. Sapara sağ olun. Bugünü de biz kaç aydıp versek vatandaşlar şu iş dünyasını, biz ne için iş dünyasına aittiyiz. Hiç kim Türkmenistan'da şu gün öçeline üns veren ok.
Onu düşünýän sebäbi şoňa üns bermek üçin näme-de berilen nokta ine bir ýerde awa ýa-ni pişi bölüpdir, it ölüpdir, ýene näme şoň ýaly gürrüňler bilen esasy nämelere gelinen ok. Ýöne iş dünýäsi, özem iş dünýäsi görünen oksa hiç bir iş adamy çykyp men şunu etdim diýip aýtýan däldir. İş adamy ol sessiz ýankı. Suwun aşagynda gezip gören ýalydyr. Ýöne iň akylly adamlar şolardyr. Iň düşünjeli adamlar şol iş adamlardyr. Ne bizdäki näme de şol adamlarda esasanam kim gowgurläp bilýän olsa şoň tarapyna gitmek ýaly näme bar, ne ýazyň beren sözleri var. İş adamları söz berýän däldir, iş adamları göne iş edýändir. İşi bilen görkezýändir. Ýöne inansak da ne şonu görüp bilmedik. Şolaň ne derece gymmatlydygyny bilmedik de hiç kim bilmedi. Ne hökümeti bildi, ne beýle uruluşlar, bilim dünýäsi hiç gaýsy. Şolaň gymmatyna düşünüben bilmedi, düşünjeben bolmady. Ne şu zatları şoň üçin bärde gurrun etýärsen, iş adamlarynyň nähili wajyp bir zatdygyny ertirki günen bardy geldi, ne täze Türkmenistan gurulan ýagdaýynda da ine şoň ýaly adamlara iň esasanam hakyky iş edýän, edip bilýän adamlar. Ol baýmyşyn, ýenemişin senem bolup bilersiň, eger iş edip bilýän bolsaň şol iş baýatdy, zähmet baýatdy adam. Ne şol adamlar iň esasy goralmaly adamlardyr Türkmenistanda, täze Türkmenistanda. Ahrana şolar ahrana bilen gezer. Eger şu mehanizm kurulan ýagdaýynda prezidentiň 2 ahranasy bolsa, olaň belki 10 ahranasy bolar. Ýa-ni iş ýeriniň ahranasy beýleki internetiň ahranasy, ahrana diýse de ol awtomatly adam gözüňize gelmesin ýöne şu gün ahrana da başga kidirek düşünje boldy ýa. Ine şolar da bolar. Sebäbi goralmaly adam hakykatdan hem iş adamlary, goralmaly adam iş dünýäsi. Ol hem bilimi, hem saglygy, ekologiýany hemme zady östürip bilýän bir ýadro iş dünýäsidir. Millete iş berýän O. Ine şonu aýtjakdym. Böyle sag bolun. Sapar aga. Görüşelim, sağ olun. Aydın sana da sağ ol.